7 soňuk fevral gar ýagýar. Ak gar temizleýär dünýäň howasyn. Göre bir ýerlerden alyp gaýdypdyr. Sümme tokaýlaryň malina isin. Pette ýagýar. Görmenok asman. Ak ýorgana basyrlypdyr çökler. Gıyb ädimi bilen düş ýere sary. Gozgaýanlar ýokka göwnüp bıçaklar. Yıllar yıldızlara kaltaşıp gökler teňnelerin dökmeli sökman garlaşar. Ýada salyp ýaşlygy bir geňlejeklen bardygyna batman. Saýawansyz başym açyk daşarda goýa ýere ýakyn süýşüpdir asman. Syýkylyklap aşyratýan şemalyň bir ýerlerde döňün bolmagam ahmal. 7 soňuk fevral gar ýagýar. Ak gar temizleýär dünýäň howasyn. Göre bir ýerlerden alyp gaýdypdyr. Sümme tokaýlaryň malina